Dördünji jelese dini dessanlardan Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi ýarallary bize bir ulukan olgu her bir zadymyzda. Hemçinki Allah tebarek we taala Kur'anda sahabe awal başdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olgu diýip märif edipdir. Ikilenji jamaat ki Allah tebarek we taala şonuň imanlaryny bolup ýörüşlerini bize bir olgu garar berip, şuda siziň bir görelde alyp da barahym şundan bir zat öwrenmeli diýip aýdan adamlar kim? Sahabe-i kiram radiyallahu anhum. Hatda şolar fe in amanu bimisli ma amantum diýipdir. Eger adamlar iman getirse şi sahabalaň hyýalak diýdi. Şol Hudaý Tagalaň ýanynda kabul diýipdir. Bu tada Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu aýtýar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazwe Haýber boldy diýýär. Ýaňky ýahudileň galalaryna garşy, şol ýahudiler hyýanat etdiler. Pygamber Hudaý sallallahu äht baglaşdylar. Kafirlere, müşriklere, özleri kafir-de bolsa, ýene müşrik butperestlere kömekçi bolmaly däl boldular pygamberiň aleýhine. Şo taýdan ki hyýanat etdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soram Allah Taalanyň emrine şolaň baryp galalary näme etýärler? Daş-töweregini şeýle muhasyr etdiler diýýär. Soram şonda arada Näçe sabar şol Haýbar diýen bir däne gala bar, şoňa dopulýarlar. Dopulanlarynda alajak-alajak ýalak muny piruz bolupda bar ahym, alybilmeýärler. Naýdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün aýtdy diýýär ki, ertir, ikindi agşam arak bolsa bolamaly, ertir men perçemi bir adamyň eline berjek ki, Allah Taala şoň eli bilen Haýbary feth etjek diýdi. Sahabalaryň hemmesi indi hoş. O näme adam diýdi Pygamberimiz ki, ol Allah Resul ony gowurýar, O-da Allah Resuly gawy görýär diýdi. Allah Resuly gawy görmeklik, ýagny bir ulakan bir ýürekde bir döreýän ýagdaý işi. Sen şu günki gün biziň öz aramyzda sen Allany men gawy görýän diýip, Allah Tagalaň gawy görýänini sabyt etjek bolsaň ýol näme boluşaň? Sünnete mutabyk ýaşamaklyk. Hem zindigi hususyňda, hem zindigi ijtimaýyňda. Biz o taýda Mowlana Ehsan Hafizullahyň ýanyna baramyzda, Şu diniň işini Allah Tagalaň sizden aljak bolsa diýýär, Allah Tagala näme? Allah Tagalaň ýanynda kabul bolmaly diýýär-de. Allaň ýanynda kabul boljak bolsaňyz diýýär, iki iş ediň diýýär şu. Bir-ä iş etmeklikde, hytmat etmeklikde, okymaklykda, haýsy bir mehnetiki din ugrunda gezip ýörseň, niýetiň halys Allah Tagalaň razylygy bolsun, mundan men ad alaýyn, abraý alaýyn, magam alaýyn, mugyýet alaýyn, bu zatlaryň hiç biri ýürekde bolmasyn, ikilenjide diýdi, Kesin sünnete mutabyk ýaşaň diýdi. Şo şu wagt bir adam sünnete mutabyk ýaşajak bolsa, şu bellemşaha bolma bolýar. Oňa barmak çommadylýar, oňa jamadan terd edilýär. Ony öz dogan-gardaşynyň özi tondrow, bula bilmeýän, dünýäni terk eden diýip, şuňa meňzeş atlar almaly bolýar. Allany razy etjek bolup, Pygamber Hudaýyň sünnetine mutabyk ýaşadyňmy, şu zatlar ýene hotba-hot başa gelýär. Ondan şu taýdan şu günki gün, ýagny Allah Taalanyň muhabbetiniň alamaty näme? Allahyň muhabbeti sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme taby bolmakdyr. Muny kim aýtýar? Hudaý Tagala özi aýtdyr. Galyban 31-nji aýatda Sure-i Al Imranda gelýär. Kul in kuntum tuhibbunallah Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resul Hudaý şu ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger Allany gowy görýän bolsaňyz näme etmeli? Fettebi'uni ummatyňa aýt meň sünnetime taby bolsun diýýär. O daşyndan maşynyň yzynda Aman, enem-atam saňa gurban bolsun diýeniň bilen sabyt bolýan zat däl ol. Ýöne Kuran awşap goýanyň bilen bi Allatagalaň muhabbeti sabyt bolmaýar. Metjidiň daşynda käbir adamlary gördüm-de, metjidiň daşynda Kuran alyp eline aýlanýar-da, dine muhabbetini görkezjek bolýar. Bulaň hemmesi bir muhabbet, haý zahyry bular. Bular-da öz nowunda söýgüli zat Kurany awşasaň şoňa meňzeş bar. Esl sünnete mutabyk ýaşamaklykda Allah Tagalaň muhabbeti sende barlygy sabyt bolýar. Ýöne nämelik belli bolýar özi? Sen çyndan Hudaý diýip bilen belli bolýar. Düşünip bilýärmi aýtýan zadym? Çyndan sen Hudaý diýip bilen haçan belli bolýar? Sünnete mutabyk ýaşamaklygynda belli bolýar. Şol sünnete mutabyk ýaşajak bolsaň, iliň arasynda köp halap sünnet zatlar ýarap, ýaýrapdyr. Eýni suwuň tersine akýan ýa, ýaňky ýüzmeli ýalak şo. Suw gelýär aňyrdan şakydyklap bir il gelýär. Bir garşyk barýar. Sen din diýip dogry şoňa tersine barýarsyň. Özüňe bir ýüzýärsiň, başga adamlar-da, Haý, siziň alyp barýan ýoluňyz dogry däl diýip, olar-da haýkyrmaly-da bolýar. Oň Pygamber Hudaý şuny aýtdy diýýär ki, Ertir men persem bir adamyň eline berjek ki, Allah Tagala şonuň eline Haýbary feth etjek we ol Allah bilen Resuly gowurýar we Allah Resuly ony gowurýar. Adamlar şondan ne bitap boldular diýýär. Ertir persem kime berlerka? Wah, maňa berilse-de, maňa berilse. Daň atdy, ertir namazdan soňram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şonda diýýär. Hemme kişi sahabalar gözeşdi, maňa berer-de, maňa berer. Şon bula özlerine şeki ýok ki Allah bilen pygamber gawy bolýarlar. Maňa berer-de, maňa berer. Şondan sorady, Hazreti Ali ibn Abi Talib nirde diýip pygamber. Hazreti Ali nirde diýipdir-de. Onuň ýa Resulullah diýipdir biri. Bir näçe adam aýdypdyr ýa Resulullah, gözi agyrýar diýdi diýýär. Şeýlemi hawa? Git gel diýip aýtsyn. Geldi diýýär şondan. Pygamber Hudaýdan şonda mübarek öz agzynyň suwundan Hazreti Aliň gözüne çaldy diýýär. We şo dada Hazreti Ali razyýallahu anhuň gözi diýýär, gawy boldy diýýär. Iň arkasyndan hiç bir derdi ýok ýalak diýýär. O soram diýýär, persendi Hazreti Ali razyýallahu anhuň eline berdi diýýär. We şonluk bilen ýola düşmekligiň ugrunda Hazreti Ali razyýallahu anh sorady, Ýa Resulullah diýdi diýýär. Aýa şola bilen şundan çyn uruşmalymy ki, şola-da biz ýalak bolsun diýdi. Biz ýaly musulman bolmalymy? Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, siz etminan bilen gidiň diýdi. Wagty ki olaryň meýdanlaryna golaýlaşyp bardyňyz, şo dag meýdanlaryna baraňyzda olary musulmançylyga çagyr diýdi. We siz Allahu Tealaga bende, Allah Teala sizden ybadat haky bar. Siz Allah Teala şerik getirmeli, siz Allaha görä bolmalylygy şu zatlary ýekan-ýekan ýatla diýdi. We aýtdy diýýär Pygamber aleyhisselam şonda, eger bir adam Eýe diýipdir, Bir adam seň üstüňden dogry ýola gelse, hidaýat bolsa diýipdir, araplaň bir gyzyl düýeli bolar, gyzyl düýeleri bolmaly, höwere bir gyýmatly, şo gyzyl düýelerden-de gowy diýipdir. Ýani bir gyzyl düýäň bolar, nagada ulakan peýda bilýäň, sen ony özüň saklaňda ulakan peýda, sadaka berseň-de ulakan peýda, näme etseň edamaly, bir adamyň hidaýatyna sebäp bolmaklyk, Pygamber Hudaýam şeýle bir gyýmatly diýip aýtdy. Ony aýdan, soram Hezreti razyýallahu anh gitýärler, O şonluk bilen näme etýärler? Jeňgi Heýber bolýar, Fetih Heýber bolýar. Hezreti razyýallahu anh şonda şol Heýberiň ýan gapysynyň bar, gapysyny, şol bir däne sütünini tutup-da zyňypdyr diýýärler şo. Ýani bir adamyň edibiljek işi däl. Allah tebarek we taala şoňa şonda şeýle bir gudrat berip-de, şindi haýatdan şeýle piruz bolýar. Soram Hakem bin Keýsan diýen bir adam barmyş. Bir awal kafirlaryň jümlesinden Mikdad bin Amr diýýär, Bizi Hakem bin Keýsan diýýär, jeňde diýýär, esir etdik diýýär. Kafir adamyşdyk. Alahym öldürjek bolduk diýýär. Oňa men emire diýdim diýýär, goý pygamberiň ýanyna äkideýli. Öldürmäli şu wagt. Bolýar. Şonda pygamber sallallahu ýanyna alyp geldik diýýär. Eli ýag daňgyldy. Pygamber sallallahu ýaňy daşyndan çyrpynýar diýýär. Sen gel musulman bol. Gel la ilahe illallah diý. Gel Muhammed Resulullah diý. Islamyň gawulyklaryny aýtýar. Kuranyň gawulyklaryny aýtýar. Ahyretden aýtýar. Jennetden aýtýar. Sahabalar-da bärden gulak asyp durlar. Kabul edenak. Ýene pygamber ýene gürrüň etýär. Kabul edenak diýýär. Ýene gürrüň etýär. Kabul edenak. Eý sen şony özüňe basda gör. Sen ustadyň birine haýyş çekip du, kabul edenak. Nadir gaharyň geler, he? Ýalbaryp du. Halik ondan hiç zat hantymady. Nagad adam narap bolar. Şu ara Hazreti Hazreti Umar radıyallahu anhu gaty gahar gelip ýa Resulullah ejaza ber şuň bokurdan keseýin diýipdir. Bu kabul etmejegi belli muň diýip. Gitsin ýok bolsun gitsin diýipdir. Şonda Pygamber aleyhisselam ony-da inlemepdir Hazreti Omaryň aýdanyny. Ahyr ýaň hakem diýe keplemän durdy diýe. Yslam näme bolýar diýipdir. Pygamber onu sorapdyr. Onda yslam diýenler şi, ki sen ol Allahy ki wahdehu la şerike le, şu Allahny ybadat et we sen şuňa şaýatçylyk bir ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allahnyň bendesi we şonuň pygamberi. Şeýlemi hawa? Şolluk bilen diýä musulman boldy diýä. Hazreti Ömer radıyallahu anh ýakyn gapdalyndan Pygamber Hudaýdan şeý diýen adam da, Ýa Resulullah ejaza ber, öldüreýin şuny dindareýin diýipdir da. Şony aýdamdan soram diýä, o bu da gel musulman boldy diýä, şony gaty diýä peşiman boldum diýä. Weh men Pygamber tewella edipdi, Pygamber alad edipdi, Pygamber şoňa iman getirjek bolupdy. Pygamber şuny öldürmeli diýip aýdanak, men özüm gapdalynda öldürmeli diýip aýdadym. Soram diý, öz ýanyndan özüm emi teleke niýetim-ä ýokdy. Şu pygamber diýen etmäni duranyny görüp jan ýanyp aýdapdyr-da. Soň Hezreti Omar razyýallahu anhu şonda diýýär, soň öwýär-de ki, hakem musulman boldy diýýär. O musulmançylyk gawy boldy diýýär. O nihaýetem Bi'r Mauna diýýär, bir näçe däne ýalandan ady musulman pygamberiň ýanyna gelip, ýalandan malahym, biz musulman, biz şeýle-şeýle Kuran öwredilsin, palan öwredilsin, Bize hafyzany Kurany ber falan diýip, şonda bir topar hafyz Kurany özüne alyp gitýär. 70 nefer dagy bagla. Şeýh Hakem bin Keýsan razyýallahu anhu da şolaryň arasynda barmyşdyk. O şonluk bilen o da baryp da şolaryň arasynda şehit bolýar ýani. Şu suratdan ýani musulman doganlar, şular bir dessanlar ýekeşinde kän ahlaky zatlar maňa saňa ýaty. O da Hazreti Umar razyýallahu anhu Tadaman eke şol musulman bolmany şoňa duşmanlyk etýär. Emma musulman bolanda yz ýany kefine owralyp-da, şony öwmäne durupdyr. Ýani şolaň duşmanlyklary bir nefs terekli dälmişdik. Duşmanlyklary bir adam bilen ýigrenmekligi şoň bolup berşini ýigrenýärlemişdik. Emma wagty ol bolup berşinden öwrülimi, derrew çykam näme ederlemişdik? Şolar da küllen öwrülerlemişdik, geçenlerinden geçerlemişdik ýani. Ýöne biziň milletimiz o jüre däl ýöne. Öňde bir toba edipdir diýýär, bilýäňmi? Mundan indi Halyk geçipdir diýýär, halk geçenak diýýär. Aý, düýn näme oň şeýdip ýöreni? Baba, bir bir iş edipdir. El çekdi andy. Men arada biri, başga bir ahun atdakdy-da. O-da falan edip ýatda ol. Men diýdim, sen dur öz oglanlarymyzdan. Bu gürrüňi aýtma sen başga bir ahunyň elinden diýdim. A ol-a biziň haýsy birimiz o düzgünli adam diýdim. Göreňler palany ýatda galýar diýdim. Ikilenjende eger geçende bir zat etdi diýip bir adam ýüzüne urma bolsa onda Hazreti Omar razyýallahu anhu da diýdim. Pygamber sallallahu öldürjek diýip barýan adam diýdim. O şonda şu da şol öwrülip iman getiripdir da. Hazreti Halid razyýallahu anhu näde sahabany öldüripdir? Jeňge Uhudda 70 nefer şehit bolýar. Sebäbi kim? Hazreti Halid bolýar da. Ýogsa musulmanlar piruz bolýarlar. Soň Hazreti Halid yzyndan gelip gabap musulmanlaryň leşgerine urup pygamberiň Hamza agasy aýrylýar. Nägadar ýaralylar, şehit bolýar. Kim sebäp boldy? Halid razyýallahu anh sebäp boldy. Emma musulman bolandan soňra şoň ýüzüni daramapdyrlar şolar. Ýa hatda Ekreme ben Ebu Cehel. Ekreme, Ebu Ceheliň ogly. Ekreme o Allah'ın düşmanynyň ogly la. Wagty ilki şu musulman bolup gelende Peygamber sallam aýdypdyr, dädesinden gürrüň etme diýipdir. Ýani şu da bir ahlak da ýani sen garar da eden bir zady bar, garar ýüzüni darajak bolup durmaly da ahlak islami işi, sahabalaryň ahlagy şi. Haýsy bir adam geçen zamanda bir ýalňyşlyk edipdir, ha, bir zat owal bolupdyr, Owal hananda müşrik bolan-ha, her bir ýalňyşlykda gelip beren müşrik, indiki dolanypdyr-da, Hudaýa toba edipdir-de indi. Halyk geçiber şunda, indi halk geçenak. Nagada tereke zat bilýäň. Şu ahlakly bizde we hiç ondan bolmaly däl. Allah hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.